Kuwwat! Kabhi khushi kabhi gam na juda honge hum kabhi khushi kabhi gam. Ýumşajygym, gaharlanma. Menem seni öz öýümiň törüne göresim gelýär. Şoň üçin hem gijäm gündiz edip zähmet çekýän. Bizi hiç kim aýra salyp bilmez. Biz hemişe bile bolarys, Dogtaş. Kuwat, aljak bolsaň-a satyn al şo mebeli. Ony saňa satar şu günüň özünde. Adam satan azrak görýär öýdýän. Seni satjak welin. Arkaýyn bol, men seni hiç kime bermen. Biz hökman bile bolarys, Dogtaş. Mähriban adamlar, siziň söýgüňizi, islegiňizi kanagatlandyryp biljek Dogtaş mebeller dükany özüniň täze harytlary bilen siziň hyzmatyňyzda. Siz bu ýerden özüňize rahatlygy tapyp bilersiňiz. Dogtaş, bu seniň rahatlygyň.